Ceren, kovmaya deylan. Goya söyledim neydi? Kowy. Siz soňky wagtda has gowaýdynlar çykaryp başladyňyz. Şuň siri nämede? Şoň sırrı ýaşy men pikirimçe şu atky soňky çykarýan aýdymlarymyň hemmesi awtory Mekan Kakaýevda. Mekan Kakaýew. Ha. Aha. Onu sözlerim Anemiret Gurbanow. Ha. Men şol ikisi bilen işleşmek men özüme de bir hilek Gow dermi? gowy. Onda bir kilik. Ha. Bir hilek gowy diýjek. Düşündüm. Söýmeli dälmi? Şu aýdym hakykatdan hem siziň muşsaklaryň sizi söýmegine bir sebäp boldy. Biziň hem ýa şu Elis Production studiýamyzyň işe başlan döwründe birinji klibi. Klipim 1.200.000'dan gowrak prosmotr aldy. Indi şu klibiň şeýle meşhur bolmagyna, şu aýdymyň şeýle meşhurlyk getirmeginiň sebäbini nämeden görä? Ýaşy ilki bilene nesibeden. Ha. Soňam siziň ýokary derejeli işiňiz, ýaşy şu Elis Production komandasy. Aha. Sağ. Soňam şu ýerde Mekan Kakaýewiň Aýdymy. Ha. Hemem şu taýda men öz ýerine ýetirjiligimem ýerine düşdümi kädi? Ha. Näme üçin nesibe diýdim ýaşy? Bu klibi aslynda biz birinji tapar düşürdik. Bu klipi sakladyk. Ha. Bir aý düşürdük öyle Bir bilenmi? aý düşürdik. Nime Balkan welaýatyna gittik. Çölle düşürdük bilen Garagymda. Ondan sonra şäherde düşürdük. Sonra mäjitler, mebiller öýüne düşürdük. Şonça işi etdik, biz onu ýene ýatyrdyk birinji. Kawy. Pol klip ýatyrly, Tutuş aktyorlar ýatyrly. çalşyrly. Aktyor çalşyrly. Koýnak eýneşikler Eýneşik ütgüdürli. çalşyrly, ütgüdürli. Ondan soň ikinji tapar düşönmedi. Komandaňam, meňem özümem şu klipden diýen netijeme çykdy. diýen netijemizi çykardyk. Söýmeli dälmi? Şu aýdymyň İnglisçe aýdasym geldi. Edir şulaýdym, inglis dilli aýdasym geldi. idi şu aýdym gyrgyzça aýtdylar. Ho. Özümden ruhsatly aýtdylar. Ýöne o sen de ala aýtmaňlar. Hakykatdan hem gowaýdypdyr. Çıktan oğlum ya, bakıylıklar. Bağışlar. Indi şeyde doğru cer. Indi siz şu meşgul kalan başladınız ha. Allah'ın devam oldun. Indi Begen Şarif. Bego Can diye. Süleyman Uşakov. Espiter diye. Beg Murat, Anna Murat. DJ Bega. Şükür adının gıyfı görünüşüm var. Siz şu arada pikirlemedin mi? Ceren Khanazar var. Bir Jerry. Ya. O da nana nokla yaşa. Kila koy ya. Hiç hili fikir neme gödöme geldi. Ceren Khanazar familya adam uzunna. Atıdı. İndim ütkötçek niyetimde yok. Yok. Näme diýip bolardy? Eger diýen bolsa näme diýip bolardy zaten. Ceren Khanazar. Ceren bolanok diýdiler zaten. Hiç daha gödöme getirebilemek yaşa. Ine ýanyňyzda dene, öýlemi? Ýüzüňizde de meňden ma, halyňyzdan ma öýlem. Ne Ödüm kimi diýäými? Kerim Hali, Rüstem Hali, Ceren Hali. Ola oturma ya. Yok. Ola. Indi men neşeýle dur. Ýene 5 ýyldan özüňizi nerede görýän? Yine 5 ýyldan. Hawa. 5 ýyldan gaýny öýümde görýän. Dajet no. Sungatda nerede görýän? 5 ýyldan. Sanatda ýaşy arzularym hasyl bolsa, edir şu atky derejemden ýene de 5 basgançyk ýokarda görýän. Nesip boldy. Näme üçin her gün bir aýdym döredip bolýan döwürde ýylly 1-2 aýdym döredýän. Azam. Sebebi dinlenmeklikden gorkadym. Sebebi hem aýdym kän çykaryp bolýar. Aha. Gatken. Ýöne Çykaryp bolan. çykaryp bolan. Dinlener ýalaýdym gözlerini bolýan. Şonu çykarmak kyn bolar. Ýa şu Elis Production bilen soňra çelli diýip hakykatdan bir gow aýdym döretdiňiz, şoň klipin üstünde işleýäs.
Doğru mu? Sen pikirinçe soňuna çelli, söýmeli dälmiden gowy çykarmy? Ýa-şy Mene anana 3 milyon prosmotra garaşýar. 3 milyon. 3 milyona O garaşýar. rezultat alyp bilsek. Nesip boldy. O görler tomaşasa görler. Hemem bizim studiýamyzyň iň gowy iş bolar diýip ataýdy. Nesip bolsa. Menem şoňa garaşýar. Şu wagta çelim näçe kliýiňiz bar? Şu wagtda çelli 3. Şu wagta çelim 3 kliýiňiz bar. İlkinji kliýimim Şahytlyk Sopiýew bilen düşüpdik. Tanty edaýlymyn. Ha, Ondan soň Kavija. kavidi. Ondan soň ýaxşy şow. Ha. Düşündim. İyi şoğuluk getirenim 3. kliýiň. Hava. Durmuşa çykanda. Haýta aýdym sen aýtdyrardy. Esa aýdym sen. Tarahydan mandyrdy. Gıylardan haýta aýdym sen goýardy. Seyret wagtlyjy. Şoňa goýardyn ha? Ne diýip durmuşa çykan soňra ýani ýoluşmyzda ne kim diýip dönerdiň? Hiç o nefs var o pikirlen. Pikirler görmedimi? Pikirler görende näle bolar? Pikirler gör. Nima üçin men gelin may diýen. Gelin may diýen. Gelinim ay, Gelin bay. bay. Gelin may. Godel. Gowdar ha? Ne üçin diýen? Toyun puly gadan ýanjak şonu durýar da gelin may bolýar. Ha. Düşün. Onda men pul aljaklarynda gelin day diýen. Boy. Ha bermejek onda gelin hay diýen. Hayır. Gaty gowa bolap, kapy gidip durar. Gidip dur. Ana o wagtda gidiyor sen sroç proga gelin vay bolýar. Ha. Düşün. Adam näme datdan gorkdun? Yıllarım çaktı. Gorkýarmy? Näme Şoň yatamam. Yıllarım çakaydı. yatmaýan ha? Yok. Ona Martda yatan ha, Nowruz gabatlarda o apşy aýagsyn ha. Yok, kerak men uykuda kan dadeden olmamakma. Edip oya wagtym dadese yıllarım çaksa yatylem. Korku bolýar şoň mende. Yatylem. Be. Şu yıllarım çakanna adam ýany dip gulagymna galypdyr çağıramna. Şu adam ýakýamyşyn. Ýana Kim baýny. ýakýady? Şu yıllarım ýakýamyş. Yıllarım adam şey Bilem o çağıramna şoň şey diýerdiler bolan. yumurtka çakanda elin ýakýa diýip bolamadylar da. Yıllarım çakanda adam ýakýa. Vay. Niýde tapýan uğurlar jerer. Goýlar. Iň söýýän hereketiň näme? Çalaja ýalar ýara adam. Näle düşündirler? O değil. O değil. O değil. Bu bilen ýa on ýa diýişiň görkezmeli. Çalaja görkezmeli. Şeýle mi? Ha, inandyň aýdan şeýle. Aýdan şeýle. Ýaş. Ne? O değil. Şübe. Şübe. Yok. İşte. Şeýle. Çalaja ýalar öyle mi ýaşy? Yılgırtıp ben olarlar da. Ken yılgırmak hakda pikir edemdik, yılgırtmak hakda pikir edemdik. Karışman okan. Ceren, pıran dedik, yürüğümü bir kili sartıraya ýagdaýa getirýär, şonda näme diýär? Birden yürüğün ilindirýän ýagdaýlar bolar. Baharım geliyor ona. Gaharyn gelmekde bir kili tiskindirýär, şonda näme diýär? Tiskinýän başga näme diýär? Hiç de aydamı. Durýan ha? Duruyor. Yön içimde kendi atlok geçiyor. Ona etme. Ne getirdi? Ey, Nadia, спасибо тебе. Bana ne lazım evet ya? Beytmeler, korktum ama. Toyda sen ayratylar näme Tanıtım şovkunum. Aljarap, on ýara dat ýok. Hiç iyi yok.
Men toya bardım, men durup bolana. Gaýdýarmy? Ýa. Tank edýän. Tank edýän. Şeýle edýän. Hiç ýere durup bolana da ýaşy. Adamlar Bence bolyan arasynda. Bolana wa. 1 saat toy barsaň, şoň 45 minut tank edip bilýän. Edi bilýän. 5 minutdan girende toy edip tanamaşaň, 5 minutdan hataplaş, 5 minutdan gaýdýan. Doğru dämi? Ya, Bilin şu. toşda, ha? Bilin. Düşünmem. Ana demek 1 saatlyk toýda aýdmatyrjak bolsa, 1 saat 15 minut görüşmeli. Ha. Ay ay ay. Klipde näme görkezseler goýra? Oğdanlık. Oğdallyk. Oğdan yerler. Ödümüm oğdan olsa Hawa, şonda közençlik çekýärmi? yok. Sebebi bizim yurdumuzdan ähli yer oğdan. Hiç gil kötünçlük çekemiyor. Dağ diýseň, dağ bar. Dağ. Düz diýseň, düz, çöl diýseň, çöl, deňiz diýseň, deňiz. Oğdan imaratlar diýseň, Ha. studiýamyzda klip düşürýär ýa-da aýdaly reklam rolikler ýa aýdaly ýaşlarymyzyň söýük hekaýalary ýa genelajyda da oğdan yerler genelajy şey aýlananda düşürýär. Ha. Her sapar genelýär. Ya. Şeýle gözel yerlerde öğretip berýän hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Arkadaky watanymyzda diňe toy bolsun, bayram bolsun. Hava menim şu fursatdan feýdalan, hormatlar kadamyda köp sag bolsun maýdýan, jany sag, ömür uzak bolsun. Jeren owadan ýurdumyzda, owadan aýdymlary döredip, owadan toýlarymyzda, owadan mihmany öňünde hyzmat edip ýaşamak nesip etsin. Sag bolun. Jany sag bolsun. Size üstüle gardy ödýän ähli komandamda.